Hormatly prezidentimiň parasatly ýolbaşygyna ýurdumyzda dünýä ülümlerine laýyk gurulan şypahanalerde raýatlamyň saglygyny berkitmekde uly ýeşer amal aşalýar. Garaşyda ýurdumyzda adamyň, jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatligi hasaplanýanlygyny bellemek gerek. Şoňa görä de raýatlamyň saglygyny berkitip deňçe şertlerini gowlanyrmak orna ýygyderli alad edilýär. Saglyk döwlet maksatnamasynyň ýygyderli durmuşa geçirilmegi ýurdumyň saglyk goruş ulgamyny hiltaýdan täze derejede çykarmaga mümkinçilik berdi. Diýarymyzda giňden tanalýan şypahanalarň biri Bayramaly şypahanasy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Bayramaly şypahanasy iň bir gelim gidimli melhemler mekanyň birine urly. Häzirki wagtda bu şypahanada raýatlamyň 800 goly deňçelýär we öz saglyklaryny berkidýärler. Bu şypahana özüniň tebigy aýratynlygy, arasy, howasy we gün şöhlüsiniň iň köp düşýän ýeri hökmünde beýleki şypahanalardan aýratyn tapawutlanýar. Bu şypahanada her mewsümde ýurdumyň dürli günçeklerinden gelýän bagty raýatlama sapaly deňçelip öz saglyklaryny dikelýärler. Şypahanada adamlaryň deňçelmek üçin ähli şertler döredilip bu ýerde olaryň saglygyny dikeltmekde iň kämil tehnologiýaly beceriş enjamlary ulanylýar. Şypahanada elektroforez lazer bejerge dowuşlary ýaly fizo bejergiler mundan başga da okulamyň durly görnüşleri raýatlary lukmanlaryň görkezmesi esasyna belenilýär. Bu bolsa raýatlamyň saglyklaryny berkitmäge uly ýardam berýär. Bu ýerde oturulan döwrewap lukmançylyk enjamlar adam bedeniniň dowud, ýağ, suw iýme çalşygyny we gan aýlanşygyny böwrek, ýürek, gan damar hemde merkeden ýer ulgamlaryny daýançyk hereketlerini sadaşykly gaýdalaşdyrmaga kömek edýär. Mineral wannalar üçin şypahanyň çäginden 870 metr çuňlukdaky dik goýudan çykýan chlorid natri mineral suw ulanylýar. Bu ýerde insan saglygyny dowuzly we ýotly howa bilen bejerýän ýürütleşdirilen otoglar amma döwrewap şypahanada insan saglygyny günüň şöhlesiniň täsiri bilen bejeriş usullary bolsa onuň esasy aýratynlygydyr. Bu ýere gün wannasy diýilip atlanylýar. Lukmanlaryň görkezmelerine laýyklykda gün wannasyny bir wagtda 50 adam bejergel bilýär. Lukmanlar bu usulyň böwrek peşew ýollaryny bejermekde uly ähmiýetiniň bardygyny aýdýarlar. Şypahanyň sport merkezine deňçelýän raýatlary sport enjamlarynyň kömegi arkaly bejermek usullarym peýdali usulyň biri hasaplanylýar. Şypahanyň giň we döwrewap naharhanasyny bolsa deňçelýänlere tagamlaryň ýokumly işde açarlaň, süýjen adynyň matlaň durly görnüşleri ködürlenip olan qadaly naharlanmagy öpçün edilýär. Şypahanyň döwrewap çaýhanasyň hemişe köp adamly. Bu ýerde gahryman arkadamyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi kitabyny dermanlyk ösümliklerden merhem çaýlaryň durly görnüşleri taýýarlanyp gelýänlere hödür edilýär.